Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurtda diabet ýagny süýje keseller üçin zerur insulinin gytçylygynyň dörenligini habar berýärler. Şuňlar bu wajyp derman serişdesi hususy dermanhanalarda satylmaýar. Döwlet dermanhanalarynda bolsa uly nowatlar döreýär. Insulini hususy dermanhanalarda hatda reseptli hem satmaýarlar. Indi häzir insuliniň zapaslary azalýarka, olaryň üstü ýetirilmese insuline garaşly süýje keselli adamlaryň jany howf bastynda bolar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Onun sözlerine göre insulinin gytçylygy şu ýylyň başynda dörep, bu derman serişdesiniň el ýeterliligi şu günler hatam çäklenipdir. Şuňlar insuline diňe döwlet dermanhanalarynda satyn alyp bolýar. Insuliniň diňe resept boýunça ören çäkli möçberdi berilýär. Dermanhanalaryň öňünde açylmagyndan en çeme sagat öň uly nowatlar döreýär. Eger Lukman Niýasaga onuň keseliniň agyrlygyna görä 5 ampul ýazyp berýän bolsa, dermanhanada oňa bagty çüýse 3 sanasyny berýärler. Eger 3 ampul ýazylan bolsa, 2sini berýärler. Emma köp halatlarda niýasaglar ýa-da süýje keselli maýyplaryň özleri barıp bilmän, olara derek garyndaşlary dermanhana baranlarynda dermanyň gutaranlygyny eşitip gaýdýarlar. Şonuň üçin muht derman berýän meselem Aleşer Navayi köçesindäki döwlet dermanhanasynyň öňünde onuň 8-de açylmagyndan esli wagt öň nowatlar döreýär. Emma bu dermanyň beriljegini güwä geçmeýär diýip 13-nji maýda Azatlygyň habarçy aýtdy. Türkmenistanda hökmany hasaplanylýan saglyk ätýaşlandyryş adatnamasynyň esasynda süýje keselden başga da kroniki hastalygy bolanlaryň muht derman almagy hukugy bar. Dermanlar keselhanalarda berilen reseptler boýunça belli bir döwlet dermanhanalarynda berilýär. Türkmenistanyň ýylady 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamında derman serişdeleriniň gytçylygy bilen ýyzygderli ýüzüýüz bolýarlar. Derman serişdeleriniň döreýän gytçylygy we gymmatlamagy bilen bir wagtda ýurdun häkimetleri raýatlaryň dermanlary daşary ýurtlardan getirmegine pätkil berýärler. Hususan da Aşgabatyň halkara aeroportunda gümrükçüler daşary ýurtlardan gelýän raýatlaryň el goşlaryndan tapylan dermanlary tutup galýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän Türkmenistanda derman gytçylygy manadyň daşary ýurt valutasyna erkin çalyşygynyň gadagan edilmeginden soňky wagtda we dollaryň Garabazardaky narhynyň ýygyderli galýan döwründe döräpdir. Başda muht berilýän dermanlaryň sanawy azaldylyp 500-den 180-e getirildi. Soň adamlar Lukmanlaryň ýazýan dermanlarynyň döwlet dermanhanalarynda ýoklugy bilen ýüzüýüz boldular we olary hususy dermanhanalardan satyn almaga ýa-da mümkin bolsa daşary ýurtlardan getirmäge mejbur boldular. Häzir saglyk ätýaşlandyryşy boýunça berilmeli nitrogliserin, bisiptol, karvalol ýaly dermanlar we vitaminler dermanhanalarda ýok diýip Azatlygyň habarçy saýdýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň hususy dermanhanalarynda antibiotiklaryň söwdasy betedildi. Bu ýagdaý bilen baglykda garaşsyz neşir Ferganaru Türkmenistanyň hökümetçi Arzu News websaýtynyň antibiotiklaryň hususy dermanhanalardaky söwdasynyň ýatyrylanlygy baradaky habary retedýänligini belleýär. Türkmenistanda her bir adam antibiotiklary resept bilen ýa-da reseptsiz satyn alyp bilýär. Ýagny bu derman serişdeleri açyk söwdada bar diýip Arzu News Aşgabatyň nomer 15-nji saglyk öýüniň maşgala Lukmany Ajemal Bally we talgylanyp habar berýär. 26 martda Türkmenistanyň kronikasy neşri 1 aprelden başlap Türkmenistanyň hususy dermanhanalarynda antibiotiklaryň söwdasynyň gadagan ediljegini habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Saglyk ministrliginiň resmi kommentariýa almak boýunça eden finançyklary şu çakaçyly netije bermedi. Türkmenistanda derman gytçylygynyň fonunda ýurdun saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrligi raýatlary döwlet baş tutany Gurban Berdimuhammedowyň awtorlygyndaky Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynda görkezdilen otlardan çay demläp içmegi maslahat berýär.